Tehditlerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Tehditlerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemeceğinize salam, men Altın. Habersız kalma gepleşimizin 288. bölümüne hoş geldiniz. Akipleri täze ile çenli täze 300. bölümüm çıkya. Şoň şanly agzalarymyza sowgat beräýsek mikak aşyra. Dostlar, bir taraplyk bayramyny gowgutladyňyzmy? Nämeler etdiňiz? Ve täze ýylla taýýarlyklar başladymy? Kim nirde belleýär? Dostlar, nesip edenden biziň sanymyz 105 000'y geçdik. Ýagny biz jemi 105 000'den köp. Täze gelen dostlar we iň başyndan bäri bizi gollaýan dostlar bizden diňe täzelik, sizden hem diňeje aktivlik. Like basyň, agza boluň diýip ýatladyp durmaýyn. Dogrymy? Özüňiz bilýäňiz aýjy. Klip täzeliklerine başlaýar. Hacı Ýazmamedov we Gyzylgül Babaýewa bilen Yalan Dünýä. Hak yere ağlatma, kıyın dünyamı dar etme, yakınlarıma zar etme. Odan gönlü bağlama, sece dolama. Sizin dikkatinizi täze klip ödürleyin. Ural Yusupowdan we Emirgen Howjan. Aşra şu aydymyň heňin gathalydyňdan. Dinläp görseňiz. Hoca, ayrıtlen adını hoca, barın sen sana soca, hoca, bordu sana öğlence. Seni vurup eredim enaki don yarak, bu dünyada dine sen gerek değilsen gittin o. Dize Turan Fit, Turan Orazov, bu senin eserin. Bu sevgini içimden alıp benim elim bilen soğurup Dağıp bilkedim şu gün geçmişe doğru. İslam o seni görmeli, İslam o seni söymeli, asla biz bile olmalı. Jahan Raşydan konsert klip daş olur. Ulahır tanımayanım, sana karınmış olur. Bidatına imil etse, çocuk yere baş olur. Bir oğulsuz binnelerin. Mehri Hojakow bir näçe akustik aýdym aýdyp kliplerini hödürläpdir. Mehri Hojakow Yaman Iqbal. Yalnız yoluna hasret bağladım. Yar küysep çöle çıktım, pınhan ağladım. Meni süyüp Sahydursun Hojakowanyň konsertden klibi Qanatly söýgü. uçur arşayor fanali, ayım kurçala doğanali. İkimiz bakmanali, kanatlı süyüğü. Kadir Atabayev bilen bilelikde Han Pehliwanow senariyali klip hödürläpdirler, yer we yer bolor. Waleykümesselam. Haya, sağlığa yerine olun. Bu içine gitse, sağlığa mağalar oydamak mene. İnim, sağlık bolsa, galan dadın bir alaş taplarla. Bir ömürde müňalada gaýgy var, adamlaryň garasy var, agy var. Şükür ýene ählimadyň şädi var. Inni gelýär halkaýdym taýmy Hemra Nuriýew Ýar seniň. Bir sabah her seher çıkar bakarsın, bilmeýär men ne derdim var yar senin. Dertli sinamı şodunu yakarsın, yakarsın. Dostlarını serdiňizmi? Soňky wagt mediada Söhbet Jumaýew ýitdi. Çoto täzelik ýok. Ýöne YouTube'da Söhbet'in bet aýdymyny jany ses aýtýan videosyna gawat geldim. Söhbet Jumaýew sen bar dünýämde. Nesip bolsa Jekabrın 20-sinde Serdar Çariýewiň konserdi bar. Serdaryň islenlik aýdymyndan bir bendini tesirlerde ýazyp, iň köp like alanyň öňkü hatarda 2 sany bile sowgadymyz bar.
Google näme sorag taýynladың we geçen bölüm kim ýeňiji boldy? Aýdaýaryn. Hemmäňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny Edil Magtumguliýew diýen agzamyz ilkinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başardy. Edil bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Ýöne kommentariýada şondan Şatlyk Nazarow ýazypdyr. Ýöne Şatlyk Nazarowyň jogaby, ýagny kommentariýasy izmino diýip dur ekeni, ýagny ilki ýazylyp, soň üýtgedilen. Olar ýaly jogaplar kabul edilenok. Inni dostlar, ýene de täze sorag. Şu soragy dinlemäňkäňiz şu video like koýmagy we bize podpisat etmegi ýatdan çykarmaň. Ondan sorag şeýle. Şu taýda bir kartinka goýjak. Şol kartinkada sorag belgisiniň ýerine näçe bolmaly? Kim şu soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başarsa, kemişe kiýaly men adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmäňize üstünlük, täzeliklerim dowam edýär. Empo şarjana cover aýdym bilen başlaýar. Oğul Vivi, Riem we Uçoly bile. Uçoly bile Seýle asmanyna Dünýä çalar çapak Görünüp dursa Hemra Recep täze aýdym hödürledi, gowunum berdim. Mezgiylarda wa tinkideyne vyoga meni ödüm qora jadyly şol bakşa eredim diýedim bar. Ýene bir Empo täzeligi Mekan Çaroglyw ýürek dözmedi. Bilmedim men sen yerine herkini onu yüreğim hiç ruhsat demedi yürek demedi. Empoş täzeliklerimizin soňkysy çapay agamy Batyr Muhammedowdan ýaşymam galmasyn. Instagram täzeliklerine Rüstem Halli Kakasynyň repertuaryndan bir aýdymy ýerine ýetiripdir. Bu aýdymy YouTube'da tapmadyk. Pikirimçe ýakynna çykar. Моя песня, моя тайна, оставись. Что я тебя встречу. YouTube täzeliklerine gelenmizde bomba gepleşik, gaty içkin bir gepleşik Jahan Marşy bilen şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. Öň sen bilen gatnaşmayan, barış geliş etmeyen adamlar şu wagt näki? Bir zat diýse-de gurlap bilen ok. Häzir men gurlasam bular köplük olan goragçysy ba. Arkasyna adamma. Sen yetim bolmuşsun, dogrymy? Täze şo gepleşikde Jeytunur şeýle diýipdi. Jahan Bagşynyň aýdymlaryndan bir bent ýazyp, kimin like köp bolsa, şoňa 200 manat baýrak diýipdi. We ýaşyl ýaprak diýen account goşgyn ýazyp, iň köp like alan. Jahan Bagşyň ses operatory Agosha Instagramdan ýazyp, öz baýragyňyzy alyp bilersiňiz. Inni gelýär iň goşagjyklaryň birine köneleri ýatlaşajana merhum Kakagelli we Toyly gitti ýarym. Gittin şol bir vefa özüň gynama gaýtala gitti kalbymy parçalap ýarym bagrymy keçelip bilmen kim güne kim sebep. Ýene bir köneleri ýatlaly dostlar, Halipa Kerim Gurbanaliýew Garaşýan saňa.
tesirleri okumalı şarjana ilkinci tesir yazıp bayrak kazanan dostumuz Aymurat Hudayberdiyev. Meje tamı in go gepleşik. Diňeje öňe biz hemişe diňeje siz bilen. Altın sana köp Türkiýeden salam. Gollaňyz üçin köp sag bolun. Bize Instagramdan bayramyňyz üçin ýazyp bilersiňiz. We Türkiýede men adımdan ullukan salam. Türkiýeme ýürejigim daşlagy. Eniki tesirimiz Mer Show. Boyu çıkan ýigitlerimize üstünlük. Türkmen goç ýigitlerimize şöhrat. Öňe can vatanım Türkmenistan. Hawa diňe öňe can vatanım Türkmenistan. Yeni bir tesirimiz Hudayberdi Gurbanow. Döwletjan ziyaretlerin kabul bolsun. Hawa hemme jaňyzyň doğa dilekleriniz kabul bolsun. Eniki tesirimiz Serdar Mehmet Durdiyev. Tuğlama qatı qovalıp baryanız meje tamı diňe öňe. Köp sag bolun. Täze ilmide şular ýaly tesirler ýazyp bize sowga edip bilersiňiz. Sowgada başga sowgada garaşa bo. Diňe şular ýaly tesirler garaşa. Ýürejik aýpdyr ona maýdaýyn ýerinden. Inni ýa soňky tesirimize Begli Ataýew. Altyn gözel gowdura. Gowy siz näýli? Mene qatı oşa. Dostlar täze ile bar ýogy 2 hepdejik galy. Mene qatı garaşan täze ile. Aşraga kiçiligimden we iň gowran bayramçylygymda şu täze. Dostlar garam ýagdy. Şonuň üçin galynja geýiniň inniki bölümde görüşýänçek özüňize gowja terediň. Hoş, sag bolun. Bye bye. Men aýdy. Näme etmeli şık. Ýürejigimi goýdum. Ýöne aýdyma. Ýöne ýalan dünýä ýamanyk bal bir rata bolýar. Ondan najaz David etmeli. Adamlar ha? Ama adamlar spreyçi bu. Ha, niçe ko? Men verem, beripdirler. Dowolýa durlar. Gepede oturup berem şeýdi. Näetdiň? Bir maňa. Çöle bile. Gowunum berdim. Şo ýaşda soň gowun berilýärdi aşağı. Ana buňky dözmän ýüregi. Berjek bolup durdum ýüregi dözmän. Ya dedim. Yok hiç alama. Padaka. Ya da gittim o.